Assalamu alaykum bahriwan adamlar. Hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähwitli işlerine rowasy gardy edip, halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimize başlaýar. Biz şuň Lewap welaýatynyň Türkmenistanyň halk bagçysy Gurban Nurdy öwgösi studiýamda çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler Dutarda Mehrem Jumaýew, Gajakda Timur Ataqyp. Gurban Nurdy başyna türkmen halkymyza bagçylyk ýoluny bir näçe ulşahalanmaly bar. Olardan aýtsak, ahal teke, o yomut göklüň, damana we salar tarak, eğer tary olmady bar. Indi şu eğer tary ýolunyň bagçysy ýokmyny, eğer tary ýolunyň bir özüniň beýlik ýollardan bir öz bolşly, bir sadynyň, sözüniň, söz şiweliginiň tapawdy bar da. Şu beýlik ýollarymyzda çalynýan salarym gawat getirip, durly sözlerde tanalýar. Şuň tapawdy bar da. Eğer tary ýolunyň dogrusyny gurrugymyz başladyk bersen. Bizim 5-6 sany Türkmenistanda aýdylýan ýörgünli ýollarymyz bar. Uly şahalarymyz bar. Ýöne şaha bolanda şahany bir zat tutup durmalda. O düýbünde uly agaç bizim daraktymyz Türkmen daraktydyr. Türkmen aýdym köküdir. Kökü damary, oňurgasy hemme Türkmende bizim aýdymlarymyzyň saatlarymyzyň oňurgasy, kökü damary hemmesi bir zat. Ýöne şol käbir ýagdaýda azrak üzgünlikde ýaşanymyzdan mi, azrak täze öwüşgünleri eýe bolupdyr. Şoň üçin ýöne aslında şo bir aýdaly haçykolak, şo bir aýdaly ýannym, şo bir aýdaly teşdid, o saltyk şol aýdymlar hemme ýolda da aýdylýar. Kökümbür özüm gönüşüň sazyny haýsy baş aýdy, haýsy ýoldan aýdy otursa tanap bolýar. Ägir uly aman geldi görmek, mullaga sakyjyp barda tarapyndan taraşdyrym, ägir dur ýokary derejeye ýeten, o biziň ahal teke ýolumyz bar. Şonda aýdylýan aýdymlar bar, meselem aýdaly sallanyp geçdi, o şirin şeker sataşdym. Şol aýdymdan soň magtumlagada da, o ýomut göklüň ýolunda da, ondan ýa-ni salyr saryk ýolunda da, äär sary ýolunda şo bir aýdymlar aýdýar, köküm bir özüm şu wagt men tanamasam men şonu aýdyp başlasam, bir saltyg mı diýersin. Sözü başgadyr, azajyk şiwesen başga öwüşgünen başgadyr, durup dinläp durarsın da, men kök saltygamy? Bu saltygymyz eken diýip, derrew tekel ýyzarlap üşükli adam derrew alyp durýar. Haýsy başga aýtsa da şonuň saltyklygyny, teşnitligini, şirin şekerligini, o şonu hökman suratda bagçylar, köp halipalar, din halipalar däl. Mesela yankı dinleyici, esası köpçülük dinleyiciler hemmeden tanıyan. Ene bunu yanım maktumlağın ayşı, yanım novat başlayan ayşı, yanım sakağın ayşı deyip bilip dur. Ene mesela yankı bizim yapılacak aydınlamızdan sakağa da aydarda sallanıp geçti deyip. Şol aydım sakağa da sallanıp geçti deyip sana aydarda bizden Mustafa'mız yar eyler deyip sanapdyr. Gaty bir üteşik tapawda ýok, şol kakyp başlaryny aýdyp başlaryny eýem şoň sakagany sallanıp geçdi diýip aýdýany bilersiň ya sakaga aýdyp başlady Mustafa'nyň şoňa yar eyler deyip aýdýany eýem uly ýyl bilip durda şonu. Men häzir mümkin bolsa şol Mustafa'nyň aýdyş görnüşini sanap beren başardymdan. Bol alyp. Akıllı olsana ýagşylary hemden bol, akma özüm nadan bilen ýar eyler. Şınaşıklar eýnäd ýarym cemalym, bir wırasam diýip ýar eyler. O näşerim bolsaýdyr tümelde, kerwen ýatay bilmez gorkol ýerde, aýerde. Namıklarda yaramaz ýerde, namardadyma sehel işim arayly. Namar tutsan tünden galım men derde, kömlüm arım tapmaz bir pın halerde.
varmak namarda Doğumur çerçen Doğumur bari Maltım güley Hukuval ölüm hüvelle Yaksini tariflap yamanın yende Agüley Adip aduklap yine mazgözlek Köp söz sene için harili Harili Adip aduklap yine mazgözlek Köp söz sene için harili Qurban urdu wagsa tawul ene urbaqçylyk ýoluny mukamlamynyň bir içinden bir bölekler bir sadyň içinden bölekler söz sanalýar şoň. Hemme sadynyň hemme ýerinden hem ullanynak da gerekli ýerinden alyp bagçylyk ýoluny. Enne biziň bir ulu bir mukam sadamynyň meýer bir ýannym diýen sad gara däl göklüňden gelýär. Enne biziň halipalarymyz kän sözler sanapdyr. Eger tar ýoluny ine şol sada näme aýdymlar aýdypdyr, haýsy bagçylar aýdypdyr. Ine şol ýannym sadymyda aňarda biziň meşhur mahtumly garly Suwalbaş halipamyz Ýomut Gökleň ýolunda. Ýomut Gökleň ýolunda o ýandyma sasenim gördüňizmi? Ýa bolmasa ene meselem şuňaly. Oy ýar eýeli we guppalarym goýma galy söz diýdadan doýmak. Ejem bir awadan gyrnak gary eglenme mundan dip mahtumlaga on sanap dursaň ýa-ni biziň halipamyz Teýgur başlamynyň biri Asyr Mehmet Dawud halipa bolsa doğru takarat diýip sanapdyr. Ondan soň ýa-ni biz bäri akal teke ýoluna gelsek biziň meşhur sahabamyz Beýik halipamyz oňa görünür. Abu keştedeliň jahany jahanda näler görünür, İskender Cemşi salryn diýip näler görünür diýip on sanapdyr. Ene mar ýolunda da şeýle ul halipalar köp sözler magtumuldan sana geçipdir. Ene bizde äsar ýolumuzda Mustafa halipamyz şoňa ýuwaşçadan ýa-ni halal bolsun diýen göregli sadesanymyzdan halal bolsun diýen oşu insan sanap şonu owadan aýdym edip kämmilleşdirip owadan aýdym edip aýdypdyr. Ene menim şu wagt biziň şu äsar ýolumuzda Mustafa halipanyň ýanyma sanan göregli sadesanymyzdan sanan o halal bolsun diýen görüşini aýdyp bereýin. Bolar halika. Çok duran yar çandı biller Canlar sana yar halal olsun Hamaşadan bolundular yer körpeçen halal olsun Halal olsun malım halal olsun Amin sana yedirdim körpe Bedevler içinde türpe Oy hermenin onca marpa gel Yedeklerim malım halal olsun Halal olsun malım
Canım yenerdim yar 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 yanım daravo Tulum kıllar torban dirab gel gel Yedinlerim mal bey halal olsun Yar bol kendin Kendi umut yar yar etmemenin Ağım gel olurlar yemsenden Bari dedim malımı halal Halal olsun malımı Halal olsun Ha ha Ho ho Gel olur ağrıyam senden Gör olur ağrıyam senden Edenlerim malını Bar ederim malını Halal Halal olsun malını Halal Qurban Urduwasy sağ bol. Inni haýtaýdym dogrusyny gurrumy dowam edip berse. Ine bizim kadimi yollarımızda bizim öňünden kadimine gelen bir uly sazymyz hem aýdymyz var. Onu saz görünüşinde çalınýa Mullaga da saldy düşmüş diýip. Akal teki ýolunda sakaga da aýtdy. Bir soň salır sarık ýolunda gırman bagşlagan bunu aýtdy düşmüş diýip aýdylýar. Şol bizde de ine düşmüş diýip aýdylýar. Her tary bar. Her tary ýolunda da. Soň ýöne şonu mustagaň bir eden bar şol düşmüş ha. Şonu mally bolar, malsız bolar diýip görüp şadystanymyzyň söz sanap mustagaň o täze uşdun berip aýdany bar. Ine men şonu size aýtyp bereýin. Bolar. Merdim ıgrayırdır olur Köveşmin koçyda kılıç kalkan getirir olur Mertler mekemini çıkır yay Kanımın alır pay Dili otururlar zayi Mertlerin işi doğru olur Baho hadi sen orta Ha düşmanı ol yar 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 kefen oldu Yiğidin başı yeter oldu ey mal olur ey Ah gel olayım sana çağır Açar çolu bağlar elin kar dağlar karlı olur karlı olur Ha gel han yarını yedinin canmamı Ha gel ey Yiğidin baş yeten olsa yiğit baş aman olsa mal olur mal olur bahey
Kur'an ordu başyk sag bol. Eğer tary ýolunu bir aýdymlanmadan görüp, des sağlanmadan, soğuş ahirlanmadan göre goşgular we olaryň bunu bir belli sağlanmada, soğuk sağlanmada ýanap aýdylan şolaň bölüklerinden. Inni haýsy aýdym dogrusyny gurumy dowam etse. Näşol bizim kadimden gelen kadim kök aydınlarımızın biri yine de seydek değil. Bu yom köklen yolunda da Maktumalı halifamız ayıptır. Salır sarık yolunda da aydılan onunla bir bizim meşhur sahabımız onu köngülüm deyip aydıptır mesela. Ay sebep bilen dahil bolu güzerim ey. Aklım heyran. Aklım heyran etti fetayırkum. Ne sonra bizim ertari yolumuzda Mustafa Halifa ananmaz deyip Mehmet Türk'ün sözlerine sanat duruyor. Katı suyucu edip yukarı derecede aydıptır. Erdir mi şunu ayıp vereyim? Bolor. Aşna oldum bir vefa yar bilen yarım deyip yanım ey bardım. Yürekten sözleri vahılar bilen o dövüşteme yansamam köytemem aman. Öyleydi Mecnun deyin çöllere çıksam mı Vamı huzra deyin deryayla yaksam Senin Ferhat deyin dağlarını yıksam ey Taşlarım deyin ey Baltamam anam O gelen O defterde yazılan ağzı var reyhan Şolurum yem muradıma tamam Hakimiyle bir ardım yarı getirsem Yürekte geyizlerim Kenarı getirirsem Mezhep içmezhep yığlar otursam ey Ağrıtsam susasam ölsem aman Ağıl olur Ya ağrıtsam susasam ölsem aman Ha. Vazasam tutasam ölsem unanmadım ey Yarım deyip yanın barsama Oh yellow Kur'an ordu başyk sag bol. Ene şu başylyk ýoly bir aýdymlanmaz dogrusyny gurumy dowam edip dur. Ýene bir aýdymlaryň biri bar da kim biler dip. Hahagy da halifamy sen bilmesen men halim ay kim biler diýip aýdy. O bir köp ýollarymyzda da bar. O sono gelini we maýdy. Ine şu kim bileri ertary ýoluny
Näle söldere sanalya. Näle hiň tapawut berip aýdylýa. Şol kim bilir diýen aýdymyz biziň sazymyz öňüňe gadymy köne oňurga sazlamyň aýdymlarymyzyň biri şol hemme ýolda Maktumulaga da aýdypdyr onu Ýomut Göklen ýolunda, Salır Sarık ýolunda da aýdyldy, Akal Teke ýolunda da aýdyldy. Indi biziň her sar ýolumyzda şu Mustafa Halipamyz amanmy diýip sanapdyr. Ýurluk Hemrade sanynyn amanmy diýip söz sanapdyr. Men şonu size häzir aýdyp bereýin. Bolar. Hamzurun yuhurdundan gelen o canlarım Havar vermedin geleyler o aman Sayasına yürün düşmeyen o bağlarım Kedir açılan geleyler o aman Hemnası var, halma öykü var, tar var. Men bilmedim hemen her kim özüne geley, layık yar var. Yardan ayrı düşen geley, olur aman. Hayır o, hiçbir de tapmadım gele hasnaya bilestim. Ay aman horga gördüm gele doğanay kardeşten. Ya altısı yadındır gele altı tam gelmişler. Komşu aydına gelin yılları aman kanatımın bu kayva uçmana Allah'ım bulmadı geley çaydanı geçmeni Emrah Haydar'a vermez hep olvey uçmana Bir kazan ince geley bilir aman A geley aman ey ve Bir kazan ince geley bilir aman ey Qur'an urdu wagsa tawol inni haytaydym dogrusyny gurrugmyzy jemläp berje. Indi benim şu saltyk diýen aýdymyzy ärsar ýolunda aýdylsyn görkezler şol bizde üstübeden diýip sanalýar. Hakwaýdan bir kör bagşdan gaýsy Halipam Çarranadan Roz Muhammed diýip öwrenen görnüşmi aýdyp bereýin häzir. Bolar. Say olsa ya tükelli etvavi Tahtı Süleyman'dır ey Müslüm bellevi Züleyleten atla ey bilenler vahavam ey Dağım gel ey aman yayra Şonna bir yarmadır geley Müslüm
Dal benim yetim radane ahyare yavre aman yayra Hada boş keder yakın yade Bilseniz yaranları öter dünyada ahyare yavre aman yayra Devlet devrandır geleyim Gidevminin hastayı bulsa sağ olur Keyfim kıram olur, gönlüm sağ olur Ah yâre gel yâre aman yâre Açılan teze bağ olur, teze bağ olur, vekil azap bağ olur, devlet devrandır geleyim. Bahir yiğidin asliye, bol tahtına dağım gel yahre aman yahra. Ölünce yılını çektirmedim Haydar Zeyt'e atahine hak yâre gel yâre aman yâre Acep nehrivandır geleyim Gel dedim Haydar Zeyt'i de atahine gel yâre aman yâre Acep nehrivandır geleyim gel hep Urbanurda baxşy aýdyp beren aýdymlaryň üçin, beren gurrunlygyň üçin sag bolun, tetiňiň baatly ýaňlanmagyny arzu edýär. Sağ ol. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atly söhbetli konserdimizi geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.